17. iyulda Giyişlik Aşgabat şäherinde ýene yel turdy we Türkmen paýtagty tozan astynda galdy. Soňky döwürlerde ýyg-ýygdan gaýtalanýan we gum bölejiklerini öz içine alýan tozanly yel köp adamyň jan saglygyna yaramaz täsir etdi. Dün tutuş gün esasanam günün ikinji yarımında hova bulutludy, asman garaldy we hemmeler ýagşyň ýagmagyna garaşýardy. Parahat 7-de Gawdanda we 10-njy hemde 11-nji etrapçalarda tozonly yel turdy. Beýleki etrapçalarda şol sanda parahat 2-de bolsa yel turma diňe tozonly howa boldy diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy 18-nji iýulda aýtdy. Gije saat 10-a çenli dowam eden tozonly yel zerarly raýatlaryň ýakyn görmek ukuýby peteldi. Olar göz ýetimdäki, ýagny özlerine goňşulukda ýerleşýän köp gatly binalary görmekde kynçylyk çekdiler. Şeýle-de gum bölejiklerini öz içine alýan tozan raýatlaryň öýüniň içine çenli ýaýrady. Öýüň içinde tozanyň ýysy bardy, öý goşlaryny we aýnalardaky perdeleri tozan örtdi diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Tozonly yel köp adamyň jan saglygyna hem yaramaz täsir etdi. Ýürek näsadlyklaryndan we beýleki kesellerden ejir çekýän köp adamyň ýüregi bulanyp ysgyndan gaçdy. Düýün köpler üskürdi we olaryň bokurdagy gijeledi. Bugün köpler özlerini hassa duýarlar. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri duýdansy turan yel we paýtagty gurşap alan tozonly howa barada öňünden bildirişe duýduruş etmediler. Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web saýtynda hem paýtagtda bolan tozonly howa barada hiç zat aýdylmaýar. Soňky döwürlerde Türkmenistanyň dürli sebitlerinde şol sanda Aşgabatda gum bölejiklerini öz içine alýan tozonly yel ýyg-ýygdan gaýtalanýar. Mundan ozal 14-nji maýda Aşgabatda tozonly yel hataby alyndy. Şonda Azatlyň habarçylarynyň paýtagtda bir belentlikde düşürüp iýeren suratynda şähere inen äpet tozon bulutlaryndan ýaňa göz ýetimdäki köp gatly binalaryň diňe garasy görünýärdi.